donc chatouiller mon ego. Laisse-moi rentrer dans ta matrice. Goûter à tes Nağamcan, bular giyce yatağında giyip yatıran personne ne pijamalar. peut m'en dire. Wepa, Pijamalar giyili. Je ferai Ağam sizi görüştür verin, ben hadi geleyim. tellement je suis bon. Hobaslık. Edid xani. Erdol. Edid. Başlık, Edid entega gelen o. Yönü. Estiyan dost, men wagtymy adyrakda. Bar, klientlaň Bolya urup. başlık. Bar Edid gelen soň ýanyma gelsin. Bolya başlık, düşündüm. Razmerler wam? Awa ağamcan, razmerleň ähli görnüşleri vardır. Başga renkler wamy? Awa ağam, ba. Gorkalayda. İnağam, Nautica brendi Amerikan brendi olup, bizim dukanımız bärde resmi diller olup duruyor. Dugolap. Ennamyňa da gaty ýokumly bolup, haçanna geýeňizde eýnimizde ýok, ýaly bolup oturýar. Hany görýin? Ağam, ananın, eger siz muny geýseňiz, gelnejem sizi öňküden beter söýür. He, joňa ýarasa bolýa. Özüm bu komplekti diňe koýnegide balagam. Balagandan. Awagam balagam edip koýneg ýaly. Ennamyňa rahat ýokumly. Bollana muny bolýa. Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Bir de şulardan gerek. Çağalara ine bärik gelin. Inagam Polo brandinden çağajyklaryňyz üçin ýöri teşiklemiz bardyr. Bulam ýan gaýtysmaly ennamyňda gaty ýokumly. Bu ýaly berse dagam çağa eşiklemiz üçinem 20 götürüm ardanlyçanmadyr. Onun ine qış üçinem şular ýaly galyň joraplarymyz bar. Arkaýyn bolun, aýaklaryňyzy rahat, ýyljak saklaýa. Bambuk materiallar dawamy. Ha, ine şular ýaly bambuk joraplary diýäňiz. Wo. Şular ýaly çal renkde, klasika bilen, sport eşik bilen giyip bilýäňiz. Ağam inalyň nesip etsin. Biziň kod boksur dukanynda gelip duruň. Nesip bolsa hökma. Sag bolun. Bu ağam innekide hökman çağalarym alyp gelin. Bolýa. Şu çal bilen gara renk saýladyňyz. Wo, şulara moşay. Ha, bolly. 1 2 Ağam ne salam bu da alykum. dämi? Edi seni başlyk çağırýar. Bu zatlar maňa ber. Bar. Bolýa. Ağamjan başga gaýtylaryny alaly. Aha, şulary. Bu görnüşler näil? Bulardan alaýynmy? Başlyk mümkinmi? Eýte näle adam o? Men sana öň näçe gede gaýtdym. Ýeriň taşlap gitme, giýçagy alyp gelme, işiňe ünsü bolly. Wepa, Ow. men gysgaly gitmeli bolup durun. Şu wagt ejem agry ýagdaýda diýip goňşymyz jan etdi. Başlygyň ýanyna da adam kän bolýyn. Sen eglenmede arkaýyn gidiber. Başlyga da özüm aýdarym. Sag bollar. Barsagamanlar. Ey haywan! Näme aýdylýanlar gara ýer aýdylýar, saňa diýe. Näme o bäri isän wagtyň elkideri al partmy? Magazynyň içi adamdan nolu, sen bolsa nirde näme işläp berýäň belli däl. Soň sapar duýdurýar. Ýene şu hereketiň gaýtalaýsan, gönüň çeker. Düşündinmi? Düşündüm başlyk. Bar ýok bol. Ağam bizi elegantdan başga da görnüşlerimiz kändir. Hemme görnüşleriň bardyr razmeri. Variant da köpaý berdi. Salamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum. Näme hyzmat? Neme? Maňa hiç keşik gerekdi da. Ha, düşündüm. Ine gelin göräýim şunu. Ina, biziň bular ýaly ine arassa paxtadan edilen görnüşlerimiz bar. Onuň ine 95% paxta, 5% elastan. Elastanyň näme aýdys? Elastan bolan nam rezin bolýar. Şeýlemi? Hawa. Onuň ine müň ýaly mikromodally we görnüşlerimiz bar. Siz görüşdiräňiz. Bolýa. Alo dost, şu wagt adam aýanymda. Ay ho, edi. Soň jaňlaşaýla. Dinlesene meni. Läle program bilen otyr, habaryň barmy? Alo, edi. Nirde? Men sen işleýän ýeriňde? Atda boýda, birinji taşda bar, iýmiçleýän ýer. Eşitýänmi meni?
Aw. Häzir bir mut. Adam gelýär. Bor, bolýa. Baryan häzir. Agamjan nesip etsin gelip durun. Sağ olun. Şo klienti gaýrat eder mene gelýän. Bolýa. Tanadın mı olunu? Yok tanamak. Maşinin var mı? Owa ba. İzinin değil. Bolýa ýör. Yörayda. Bolýarlar, köp gürleme, daway. Alo. Edip, yanımda doğanım bolan soň alyp bilmedim jaňy. Gowçulukmy? Nirde boldun? Uy, doğanım bilen Aptawaýa gidip geldim. Hä, näme boldy? Alo. Edip, Jaňa janadyr. Alo. Alo Edip. Başlyk soradı seni. Ayak ýoluna çykdy diýdim. Dost çaltyrak gelmeseňe gowluga garaşma. Edip sana diýän. Alo Edip çaltyrak gel dost. Dost häzir jaňa jan. Alo. Alo, Edip. Ejen ýagdaý gata agyrlaşdy, gelmesen bolamak. Alo. Edip, alo. Alo, eşitýäňmi meni Edip? Näme edip men? Bolýadyr baryan. Esjam dost. Sen helki kod boksur magazynine goglan näme? Howa. Ha, esiňizde like, bowza satjaňyz. Sağ ol. Eşitýäňmi dost? Bir mun. Ha? Ayıp görme sonra ýady. Sen şu domda ýaşaýanmy? Bowza şu zaýda ýaşaýan. Gowçulukmy? Ha. Bu 48-nji dom däme? Yo, bu 47, 48 an o tarapdy. Ha, bolýa dost, sağ ol. Ýör öýe girel, çaý bereýin. Yok dost, Tanrı ýalkysyn. Bar da, sag bol. Tagaman. Sağlıkta görüşelim. Bolýa, saglyň.
Nä yüzüň gelýär ýaly? Alo. Alo, Ediz? Aylajak diýip aylamadyňa. Näme boldy, goçulukmy? Bağışla meni. Düşünmedim. Näme üçin beýdiýär? Näme boldy? Tassan sen barada ters pikir etýärdim. Şoň üçinem ýene bir gezek ötünç soraýar. Näme diýjek bolýan düşünür-aýda, Ediz. Uy, men ejemiň ýanyna barmala. Soňurlaşar paka. Güýç göne öýe süräýdi. Alo dost. Salam aleikum. Şu wagt ejem agry ýagdaýda da. Inni gaýrat et, bergiň beräý. Salam aleikum. Gowmy ýagdaýlar. Şu wagt gysyl pul gerek bolup durdy welin. Tapman, siz aylaýdym. Arslancan, şu wagt ejemiň ýagdaýy agyr. Pul gerek bolup durdy. Kömek edebilmersiňmi? Bolýa, gaýrat et. Nesip bolsa ýygyna gaýtarar. Ediz, Başlyk, otur. Ejen beýle ýagdaýdadygyny hem üçin maňa aýtmadyň? Ya işden kovurun ettin? Wepa, Ho baş. Edil şey demem gelmedi mi? Başlyk birmin. Hali Edidiň ejes agyr ýagdaýda diýip Edide jaň geldi. Maňa da size duýdurup beräý diýip haýyş edip gitdi. Menem bu başagaýlykda klientler köp bolup size duýdurup ýetişmedim. Bu ýerde Edidiň hiç hil günäsi ýok. Egerde işten çykarmaly bolsaňyz, onda işten meni çykaraýyn. İnim, menem adım. Ejen yaramayan öňräginden aýdan bolsaň, ıgatlaň öňüne alardyk. başlyk. Sen hiç de adalet etme. Ejen üçin hemme tölegler edenler. Esasy sen oň ýanyna bol. İşiňe malat etme. Sag bolun başlyk. Kaçan ejen gowulaşyp ayağa galara. Ana şondan soň işe gelersin. Sag bolun başlyk. Önündekide näme problemaň bolsa, maňa aýtgyn. Düşündiňmi? Bolýa başlyk, düşündüm. Taňry ýalkasyn. Allahdan aýsyn başlyk. Men hökman ýygyna gaýtararym başlyk. Ýygyna gaýtarmak hökman näme? Bireneň alkysy bu dünýäň bar baýlyklaryndan uludur. Ejene de Allah şifa bersin. Sag bolun başlyk. Sag bol. Sag bolun. Keşke menem sen aladan wagty neden bolsadyň.
belki sen men yanımda bolurdun. Ece.